بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بون خالزق ديارت مدو وجيز خطابة نامة باب النجاسات دي نجاستلر بابي يعني خفضاتلر بابي برنج درس مدو نامة الله تارت بابي بباب تنامة ناليات نجاستلر بابي نامة دي النجاسات نجاستلر جمع نجاسة يعني خفلن كوبلو نامة لعربشة خفلر وليه برلغانامة نجاسة كفلوهم نجاسات مولى. طيب إن نجاسة نامة وهي كل شيء يستقدره أهل الطبائع السليمة دي خفضات نامة دي وهي وخفضات نامة ولي دي كل شيء استنك برضادي يستقدره خفور يعني موصدي أهل الطبائع السليمة يعني فطرة لري هاثية لري نامة سليم يتكمان درس نامة درس دغر ولا آدم نامة erbet gorandat yani bir gowa adam, bir musulman adam, takwa adamlar. Ama bir zat erbet görýän bolsalar diye, hapa görýän bolsalar diye şo nezafat diye. Näme şu şeýle ehlut tabai es-selime dedi. Yani tebiğati, her fıtratı näme selim bolan ütkömedik adamdan gowarandat dedi. Hapa gorandat dedi, nezafat dedi. Ama bir topar adamdan näme fıtratı ütködi. Adamçylyk tebiğatından çykyp näme haywani, näme tebiğata geçdiler. Şoň üçin Allah'ın hapa goran zatlaryny arasda gördüler. Allah'ın arasda goran zatyny hapa gördüler. Oň ala adamdan gow goran zaty gowy erbet goran zaty erbetden. Nejasat näme? Bu arasda ilimli takwa näme? Adami fıtratlar ütkömedik adamdan hapa goran zatlar nejasat. Ve yetahaffazuna anhu. Ve şolada näme? Şolada degmejek bolup saklanýarlar. Gördüler baklar bir zat yetahaffazun. Şoňa näme degmejek bolup ya şonun näme en namlaryna, egin başlaryna näme degmekligini istemen goransalar. Ve birden yagsiluna siyab degaýse de köýneklerini, egin başlaryny ýuwsalar iza asabahum. Näme şolaryň şodatlaryna näme nezafat gafatlaryna mysal üçin kel uzrati wal bawl. Mysal üçin adamyň tederi ya umumy beýle haýwan näme etilmeýän haýwanyň tederi ya umumy sidik bok diýilen zat ýalaklar. Bok sidik näme umumy bir adamçylyk häsiýeti näme ütkömedik adamlar hapa görýär, nejis görýär. Birden üstüne egin başyna degden näme ýuwýarlar. Şu zatlar näme nejasat. Enne ştaýda näme ştaýda bir dörs setir we bunu sözmesiz aýdyp oturmaýan. Siz käbäsen käbir kaideler we düşünmeýäňiz. Şu kaidany men näme türkmençe aýdyp berýän. Bize bir zatlar näme birinji kaidany aşaňçydyň. Şunu ýatlaň ol aslu fil eşya'i el ibahatu we tahara diýär. Bizde umumi şu dünyada yaradılan zatlaryň näme hökmi arasda we ulanmasy ursat diýip düşünmeli. Şu dünyada näme zat mahlukmy yaradylypdyrmy? Näme diýip düşünmeli? Şu zat arasda we bize näme ulanmaklygy ursat berilen mubah diýip düşünmeli. Zaten Allah Taala näme diýär? Näme huwellezî ja'ala lekum ma fil ardı jemi'an. Ol Allah yerin yüzündäki zatlaryň hemmesini size näme ulanmaklyk üçin näme yaratdy diýär. Nämeken asıl şu dünýäwi zatlarda, şu dünýede ýasalan zatlarda hökm nämeken näme wasfy nämeken el ibaha ursat berilen ulan bermeli we tahara we arasda. Şunuňmy? Indi bu kaidan bilen bolsak näme? Inni biz näme bir zada nejasat ýa-da ulanmaklyk bolanak diýjek bolsak hökmani suratdan näme şu asıllan çıkaryan delil bilen gelmeli bolýar. Şu zady ulanmady ise biri biz näme diýäs? Gardaşlar Allah Taala asıl bize şu zatlar yaradandan näme bize ulanmaklyk üçin yaradypdyr. Sen şunu ulanmalar diýjek bolsaň şu ayet ýalak ýene bir ayet getirmeli. Yani ey gullarym näme şu umumi size ulanmaklyk üçin ursat beren zatlaryň içinden plan zatlar gadaganlar nejasatdyr diýen ayet getirdiýmeli. Ya hadis getirdiýmeli. Ayet hadisat getirbilmese näme diýip galmaly biz? Şodat asli näme wasfy bile ulanmakla ursat berilen we arasda diýmeli. Mysal üçin näme kafir ýurtdan bize keçe gelýär. Dogrydan satlyk. Keçe dünýäwi zatmy, dini zat? Dünýäwi zat. Indi şu asıl keçe yaradylanny arasda yaradyl, arasda mı keçen wasfy hapa? Aslı keçe arasda we bize keçen Allah Taala ulanmakla ursat berdi, gadagan etdi. Ursat berdi. Indi bize näme Amerikadan ya Hitaýdan ya Hindden bir keçe gelse ya bir täze material gelse bular kafir ýurtdan geldi bolyn ulansa bolýamka ya bolanokmka diýen näme şübhän kalmyda getirmeler. Seretmeli şo keçe. Gözümde görnüp duran doksydyk ýok dämi? Ýok. Ya da şoňa aňarda näme üstüne silenni ya hapawatlar guýlanyny görmedik dämi? Görmedik.
näme aslına gaýtýar, üstüne otur, üstüne yat, iýen zadyň goý, namaz oku. Näme üçin? Asl dünýäwi yaradylan zatlar bize näme ulanmaklyk üçin arasy edilip yaradyldy. Şunun inne bir ýere gelip, ýok, şu keçäni sen ulanmak, bolanok diýjek bolsa näme diýmeli biz? Delil getir, şu keçäň maňa ulanyp bolunmaýanlygyna. Şunun yani üstüne näme bok ýatyr. Ya men şuň üstüne fiilenni gördüm diýse bolla ya mesele. Mutordy bunu eýem aslyndan çykarýar. Näme diýe? Wal aslu fil eşya'i el ibahatu vel hilliya. El ibahatu vet taharin. Dünýäwi yaradylan zatlaryň bary fi näme? Bize ulanmaklyk üçin Allah yaradypdyr. O wasfynam arasy edipdir. Ýöne ikinji kaidanam getiren moda has bu wordy. Ýöne näme? Bu getirmedegimi biz getirýär. O kaida näme diýe? Wal aslu fil ibadati näme? El men'u vet tahrim diýe. Emma din meselesinde, ibadet meselesinde näme? Delil gelýänçe etmeklik kadagan. Şunun. Dünýäwi zatda delil gelýänçe saklanma iyi ber diýer. Näme öňden çykdy? Te şu zadyň näme iýmesizligine delil gelýänçe. Öňden näme çykdy? Gey te delil gelýänçe şu zadyň geymekligi dinne näme haram edilenligine. İstenlik bir ýurda git, istenlik bir ýerde ýaşa, te dinden näme şuda ýurtda ýaşamaklyk, ýaşy ýurtda näme oturmaklyk näme gadaganlygy delil edýär. Emma din meselesine gelen, ibadet meselesine gelen delil bolmasa sana etmeklik bolanok. Bir sana näme diýe gel üşüp zikir edilýär. Sen soraýan gardaş, delilin bamy üşüp zikir etmeklik Kur'anyň hadisine. We Rasulullah edipdir diýip hadisine ise dogry hadisine. Onna etýän. Emma öň delilinden bilmesen etmeklik bolanok. Şunun ýa mesalan gel mevlid edilýse, mevlid näme? Dünýäwi zatym dinan, yo din, ibadat, sowap diýse, delilin bamy mevlide, Kur'anyň hadisinde. Yok diýse, onna men delil tapýansam edemem. Näme üçin? Ibadet meselesinde näme? Yok. Ibadet meselesinde tersine. Wal aslu fil ibadati näme? El men'u we näme? Wat tawaqquf. Qadagan emma ibadet meselelerinde näme? Asl kaida näme? Etme diýe. Ibadet delil tapmasan etme. Emma dünýäwi meselesinde delil tapýansan gaýtma diýe. Ve huwallazi ja'ala lekum ma fil ardi näme? Jemi'an diye. Hemme zadisi de arasında halal edip yarattı dünyevi zatlardan. Şoň üçin dünyevi zatlardan näme? Delil tapýansan iyi ver. Delil tapýansan içi ver. Te delil duşýansa geyi ver. Ibadet meselesinde şunu etsen bolýa. Allah buyrupdyr, Rasulullah edipdir diýen ayetden, hadisten delil tapmasan ibadet meselesine girmek bolanok, aklymyz ulanmaklyk bolanok. Näme serwet? Bu da gowzada, erwesada iterenaga, niyetimiz gowluga ol bolanok. Şununmy? Şoň üçin ine näme desen asl zada düşündüňdem, asl dünýäwi zatlardan näme eken? Ursgat berilen eken, ulanmaklyk jaiz eken, wasp taratlyk eken. Inne femen za'ama najasata aynin madiye. Inne bir dawat, femen za'ama. Inne bir dawat. İstenlik bir zada tutup şu nejasat diýse, biz näme diýmeli bolýar? Ha, şu nejasat eken odi taşlamaly bolýarsyň. Ýok, asla gaýdyk gelýär. Fa aleyhi bid delil. Delilin getir diýär. Biz bilýäris Allah Taala näme diýdi bize Kur'an-ı Kerimde? Şu dünýäwi zatlaryň hemmesini ey adam ogly size ulanmaklyk üçin, peýdalanmaklyk üçin yarattym dedi. Inde sen şu dünýäwi zatlaryň birine nejasat diýen, haram diýen, gadagan diýen, näme diýär? Fa aleyhi bid delilin getir. Fa inna hadha bihi, yani fa in jaa bid delili na hadha qama. Fa inna hadha, yani fa in qama bid delil. Delil bilen gelse, näme? Fa zalika qawluhu diýär. Oň sözüni alýar. Şunuňmy? Fa inna hadha bihi, yani in delil getirse hakikatten şu diýen zadynyň nejasatlygyna näme ayetten hadisten näme suud edebilse näme fedalika biz oň sözüni alýar. Biz näme delil bilen ýörýär. Ve in ajaza anhu. Inne näme delil getirmekligi başarmasa. Aw jaa bima la taqumu bihi al hujjah. Ýa-da delil getirdi dänim, ýöne onuň delili ýerinde däl. Bu zada deliller. Delil getirdi, ýöne bu delili diýen zadyna bolanok, başga zada bolýar. Biz näme etmeli bolýar bize? El wajibu aleyna el wukuf. Biz näme? Bize durmaklyk wajib bolýar asl zatda. Asl zatdan dünýäwi zatlarda nämedi? El ibahatu we tahara. Ursat berilenni we näme arasda näme wasfi näme wasf bilen wasflanan. Emma dini meselelerinde biri sana gel plan ýerde näme plan surat namaza goýasysat ba. Ben bilýän günne 5 wagt namaz. Öňem näme öňünden soňuna edilen sünnetler we Ramazanda tarawwa näme? Wa Ramazanda tarawwa, cenaza wa bayram namazları wa. Emma bu namazyna da delil barmy diýmeli bolýar. Kur'anyň hadisten bir delil barmy? Allahdan Rasulunyň buyruk barmy? Badisa jazakallahu hayr meniň ýene bir bilmeýän ibadatym bilmeklige näme sebäp bolduň der. Emma delil aýtmasa
Kardeş ben önkü bilyen ibadetlerden näme dur bereyin ya. Ne dünyawi zatlarda bir zat iyi otur kan näme biri gelip şunu sen imellerle. Misal üçün näle biz taraplardan näme giňişleýin aýrandar. Öý tawşany bilen näme çöl tawşany tapawutlanýar. Gelýär-de şu öý tawşanyny iýmedi. Näme üçin? Näme üçin ýan bolen? Türkmen halan akdy. Yo, Türkmeniň halamadyklygy deliller. Şunun yok, Allah halamady, we Rasulu halamady. Bamy? Yok. Onda näme? Öý tawşanyň çöl tawşany ýalgadyp näme? Balady diýer. Indi näme atýjak bolýan gelýär-de sana at iýmedi. Näme üçin? Biziň mezhep mekruh saýdy diýer. Halamady diýer. Sen mezhebin näme? Kur'an hadis esasında mekruh saýdymy halamadymy? Ya-da özleri şoňalyrak pikir etdiler. Ya özleri şeýle pikir etdi. Yok, biz onda näme? Asla gaýtýar. Näme? Tä şonuň anyk haramdygyna delil getirýän şaň biz näme etýäs? Şonu aslyna goýýar. Aslan näme? Dünýäwi zatlaryň hemmesini Allah Taala bize mubah edip berdi. Yani mubah ulanmaklygy urfga etdi we wasfynam näme? Arasda dip berdi. Nejasat dälip berdi. Şundakmy? Enne bulady bu kaidan bilen bolsak näme? Nejasat diýilýän onda näme? Sanalyk zat bolmaly. Asly hemme zady mubah edip beren bolsa näme? Onda içinde näme? Sanalyk zatlar hapa bolmaly. Asly näme? Hemme zat halally. Ýöne näme? Yevrey melgunun ziyanından näme? İlla ma harramat bani İsrail näme? Ala nefsiha diye ayetin vardı. Ýöne bani İsrail özlerine näme? Halal bolan zatdan käbirlerini haram edip başlady bolen. Nun bizem haram etdik diye Allah Taala. Asly näme? Bu haram bolan zatdan köpüsi adam oğlunyň näme? Günäsi sebäpli haram boldy. Özler takwalyk etjek bolup Allah'ın halal eden zatlaryny haram edip başladylar. Şeýdibem Allah Taala onu näme? Özüňiz muşaqqat bilen näme ýaşasyňyz diýen bolsa, onda size muşaqqat. Şo zady iýmen diýdi. Iň halallydy, ýok men iýjekkälidim. Bolýany iýme, inni seňem näme? Sen günäkär diýdi. Emma asl näme? Hemme zat biz üçin halal, urfat, durs ulanmaklyk üçin arasda päg edip berdi Allah Taala. Inne hemme zat arasda bolsa näme? Oň içinde nejasatlygyna delil gelen zat sanalyk zatlar gelingen şo zatlar alalım. Birinjisi näme? Adamyň näme? Peşewi we meýdany. Şunuňmy? Adamyň näme? Peşewi we meýdany we peşewiň nämedigini bilmeýänimizden bagazyan öz dilimiz aýdamyza sidik. Adamyň sidigi we boky. Peşew parsça bolýar. Şunuňmy? Şu zatlar näme? Nejasat. Iýmek bolana, içmek bolana, ulanmak bolana. Üstüne egin maşyna degse namaza kojak ýerinde bar bolsa şo zatlar näme? Arassalamaly, bäklemeli bolýar. Delil näme? Ebu Hurayra radıyallahu anhudan şeýle bir rivayet gelýär. Näme? Adamyň meýdanynyň näme? Hapadygyna, nejasatdygyna. Olam näme? Ebu Dawudda gelýär. Näme diýip Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İza wati'a ahadukum. İza wati'a diýdik eger bassa diýe. Wati'a bassa. Eger näme bassa diýe biriňiz kowşu bilen el-ezani. Yani adam näme? Boku bassa eziyet tapýar, injaýar, hapalada basan üçin. Näme? Boku bassa diýe. Fe inna turaba lahu tahurun ya toprak näme onu päkläbilýändir. Yani kowşuňa bok näme kowşuň bilen bok degsen kowşuň Allah toprağa sürtdi ya. Şo toprak bilen gowy aýyrsaň şo aýyrdyk araslarynda kasapdyr diye. Suwlan yumak şertdalaken. Tayyip. Şunlukdamy? Tayyip. Nustada näme el-ezadik getirdi. Ezada näme kullu ma ta'azzayta bihi minen najasati wal qadari wal hajari wash shawk. Aslı ezadiydi o, näme aslı ezadi mekliň manysy näme? İstenlik bir zatdan sen teezzeyte, eziyet tapy bilsen, ynja bilsen, nejasat zatlardan ya hapadatdan ya daşdygda da adam ynja bilýär, eziyet tapy bilýär, tikençimde de eziyet tapy bilýär. Şu zatlaryň hemmesi ziyan berýän zatlar. Ýöne hadisde şu zatlaryň şunu göde tutan zady näme? Wal muradu bihi fil hadis. Emma näme eziyet berýän zada bassaň diýen ne hadisin göden tutýan zady näme? En nejasat, yani şu nejasat adamyň tezegi. Şunun olam aýdyn görnüpdi. Ve emmel bawlina adamyň sidiginiň nejasatlygyna delil näme? Enes radıyallahu anhudan geldi. Bu hadisem näme? Muttafaqun aleyhi. Buhari, Muslim'de gelen. Ýöne şu lafız näme? Muslimiň lafzy, Muslimiň sözi. Şunnuňmy? Yani Buhari, Muslim'de geldi. Käbir hadis nemeler gelýär? Bellap goýun şonu. Näme käbir hadisler getiren soň näme diýär? Şu hadis Buhari, Muslim'de gelýär. Şu söz Buhariň sözü diýär. Yani Muslim'de näme? Şu söz näme başga söz bilen getirdi ýöne manysy demiş. Şunun Buhari Muslim'de getirdi. Söz Buhari'de şu sözleri öýtme. Yani Muslim'de şu söz bilen geldi, emma Buhari'de başga sözler geldi ýöne şu manyda geldi. Şununmy? Wal lafzu lahu diye, yani Buhari Muslim'de geldi şu agdalca hadis
Yani şu söz Müslim'in sözü. Buhari'de başka söz bilen tapyan, yani maniyeti şobur mani. Näme diye Enes ibn Malik radıyallahu anhu, enne a'rabiyen bâle fil mescidi. A'rabi dediği çarva Arap. Şehirde yaşaman çöllü, näme çarvada yaşayan Arabı a'rabi diye, birliğine, näme çarva a'rabi diye. Bir a'rabi, bir çarva Arap geldi danim näme, yan İslam'a giren mescid näme, Allah'ın oynamı, onu bilmetdanim diye filme näme, bâle fil mescidi diye. Mescide girdi, simana durdu diye. Düşündün mü? Bunu gören adamlar faqama ileyhi. Gonu ona näme algap bardılar diye. Bazı kavm otururlar bir faqama ileyhi. Gon turup on yanına vardılar. Bir fevmana vardı, bir urmana vardı, bir kayemana vardı. Rasulullah da adamlar ona hücum edip näme topulup başlarından göründen näme dedi? Da'uhu degmeyen ama dedi. Rasulullah näme ilmsizler näme ilmsizin qatnaşyny eden ol benden iteren zat näme dedi? Allah'ın oyunu depelemek derdi. Ilmı yok. Allah'ın oyunu görmeyenni. Ya Allah'ın oyunun nämedin eşdäse de onun näme silaglanýandygyny, taqdimlanýandygyny bilmänni benne. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme da'uhu ashablaryna de degmeň onga diye. Ve la tuzrimuhu fiidiginem kesmeň diye. Näme üçin? Dedim adam erbet kesellere uçura bilýär. Şoň üçin bir adam gorkudyp fiidigini kessersen ya öýüdi kesse näme hatta medisina sabit etdi ulu kesellere uçura bilýär. Şoň üçin Rasulullah bu näme hatta ruhi näme duýgusyny gödöne tutuşýarlyk näme on beden näme saglygyny gödöne tutdy. Ve la tuzrimuhu kesmeň fiidigini dedi. Näme belki on gorkudarsyňyz ýa-da näme kesele uçuradarsyňyz. Qala. Sonra näme hemme kişi Rasulullah näme diýen badyna boyun bolurdy, gaýtdylar, degmediler. Näyan kadym sip bolandan soň felemma faraga, yani felemma faraga sip bolandan soň da'a Rasulullah çağır ya bidelwin min ma'in. Bir vedere su getirin diye. Fasabbahu aleyhi. Sonra näme yanqyn siýdiginiň üstüne näme guýaýar. Ondan düşünür ya bir ilmsizliklan şeyse bir vedere su guýaýyn diye. Şu su näme şoň siýdigini näme dağat ya da yere singdirýär aýyrýar. Bu näme haçanla yerin arassalanmaklygyny howluksak edilýär. Emma bir yere bir siýipdir ha. Şo yere ulanmaklyk edilmäti aşyk çekmese yelin we günüň täsirine şo yer gurasa yer arassalygy donanyp gelýär. Emma mesçitde näme däşwat adamlar namaz okmaklygy mätäsdi. Şoň üçin bunyň çalt arassalanmaklygyny istedi. Şoň üçin suwuydy. Emma çalt arassalanmaklygyny istemeseň yel guratya, gün guratya, ay guratya bolly. Şo näme eser ýetdimi? Şol näme arassa. Şoň üçin biz elmi dama näme şuňa münker görsak näme bu münker gaýtaramada Rasulullah'yň näme görellerini tutmaly. Yumşaklyk bilen gaýtarmaly we edebini öwretmeli. Rasulullah näme buňa edep bilen näme ýadygarman, söwmän, ýöne sadaça näme edenlerini düzeltdi bolýan. Ýanky agrabi näme dit elini galdyr. Allahumma arhamni ve Muhammeda ve la tarham ba'dana abada dit. Muhammed Peygamberimiň gowy edep ahlakyny gördü. Bu sahabalar urjak bolup topully bolýan, bulardan öýkeledi. Rasulullah'dan hoş boldy benne. Näme dedi? Rabbim meni Muhammed'e bağışla dedi. Meni ve Muhammed'e näme rahmetli etti. Menden başga hiç kim bağışlamadı. Olan barını öýkeletdi. Buňa bu ýalňyşyny näme ýene nemetmedi. Rasulullah näme adil bolan. Ashablar topuljak boldy ýa, bulan ýalňyşyny saklady. Indi bärde ol bulan hakyna ýalňyşdy. Näme? Allah'ın rahmetini diňe özüň Rasulullah çäklap goýdy. Şonu Peygamberimiz muňa näme diýär? Qad näme hajjarta wasi'ala. O giň zat daraltma diye. Allah'ın rahmeti inşallah näme demmemede de yeterdi. Elmadama Rasulullah bir terede ulanmadı, iki terede ulanan. Senin hakkında da ulanıp başaran, bun hakkında da. Nämeken adamın näme meydani, adamın siydigi näme ödem ulu necafatlardan eken. Şoň üçin näme iýmeklik, etmeklik bolanok, beýdisek olanlar geňorma, siydigi ýanmamy. Ya boky ýanmamy. Sok tarikatlar öz pirleriň bokuny iýýär. Ve yalan sözleyen olsak näme Allah Teala bize münasip derejesini versin. Bize münasip näme cezasını versin. Gözümüz bilen gördük näme käbir muritlerin, sopularyň, pirleriniň bokuny iýänni, siýdigini içýänni. Şoň üçin şu adam gidip näme eýranyna wagty teňli tanaň ladyň syrkynlysyny, näme täres suwunyň galynlysyny ladyny içip gaýtýarlar. Näme şu içmeklik esasy näme olar ilim ýetişýämis, ilham ýetişýämis, nejasat bilen ilim geçermis. Bu zatlar näme ulu haram zatlar. Bu zatlar ulanmak, etmek näme bolanok. Bu zatlar näme iýmek, içmek bolanok. Indi bul näme birinji, ikinji nejasatlygyna delil gelen zat. Indi üçüncü, dördüncü nejasatlygyna delil gelen zat näme el-medyu vel-wedyu. Medyu näme adamyň şähweti galyp gyjynanyna gelýän suw.
Adamın şahvati qalanna, qıcınanna bir damcacık näme ucu ölleniyor. Şoňa näme diýilýär? El-mezyu diýilýär. Ve adam siyenden soňra näme bir damca suukluk gelýär. Oňa näme diýilýär? El-wedyu diýilýär. Şu zatlar nejasat. Yani şu zatlar sen eginine degse, egin başyna degse yuwmaly. Üstüne degse yuwmaly. Şunuň nejasat diýdik. Ve näme şu kimden çıksa ve niranga degse şu taýynyň täretini bolýar. Çıkan adam şunun täretini bolýar we degen ýeriniň hem täretini bolýar, täret almaly bolýar. Eni açıklaya. Emmel mezyu diýär. Şu açıklaşyna terdim mezyi bilen medini. Amerikan bir tane iň ulu üniversitetlerine gitseňem näme dinin açıklaşaly açıklap berbilmeli. Medine näme diýär? Fe huwa ma'un abyad. Aqsu renk aq, suukluk, raqiqun lezic. Ödem näme? Goýudal. Goýudal suuk şepbeşik. Ödem lezic şepbeşik bolýar. Kileýi barýalak bolýar. Öyle aq bolmaly renki, ödem suukluk bolmaly, goýu bolmaly. Ödem näme? Raqiq diýdi, goýudal diýdi. Lezic diýdigem näme? Şepbeşik. Aq bir näme? Goýudal bir şepbeşik bir kıdamca. Çıkyan wagty yahruju indeş-şehweti. Adamyň şehweti qalanna, qıjynanna gelýär. La bi şehwetin, şehwet bilen bile gelene. Şunuňmy? Şehwetin qalanna gelýär. Şehwet bilen bile çykana. Wala bi defqinni. Ve näme batlam çykana. Şunuňmy? Emma şehwet bilen bile çıkanna öden batly çyksa bu näme ýem döl bolýar. Şunuňmy? Wala defqinni. Ýöne bir näme uju öllenýär bol. Adam gyjynyp şehweti gallamy bir suukluk gelýär, uju öllenýär bol. Aqsu näme? Goýudal şepbeşik. Näme diýär? Inde şehwe. Adamyň şehweti galanna gelýär. La bi şehwetin wala defqin, yani näme? Güýçli gelene. Zıngdırlyp defqin diýen zıngdırlyp gelene. Wala yaqubuhu futur. Ödem näme? Kesilip gelene. Bir gelli bolly kesilýär. Gelenden soň ýene geler diýip näme? Garaşlanak. Bir gelýär bolly şoňa mutorýar. Emma adamyň döli näme? Zıngdırlyp çykýar, kesilip ýene zıngdırlyp, kesilip ýene zıngdırlyp çykýar. Şoňa zıngdırlyp näme? Kesilip gelýär. Ol adamyň döli. Emma näme? Mezyu oňalyk däl. Bir gelýär, bir uju öllenýär bolly. Ýerinden näme? Ol zıngdırlyp çykanak, ýerinden kesilip ýene ýydy gelene. Wa rubbama la yuhassu bi khurujihi wa ka halatlarda köp adam näme? Çykandan bilene. Çykandan bilip bolanok. Näme şu bir näme ujuny öllenýän suw. Inne bu zat diňe erkekde bolýan ayalla we yakunu zalika lir-rajuli wal-mar'ati. Ayalla erkekde de bolýar. Ayal toporundan erkek toporundan näme? Biri gyjynta näme? Ikisine de bolýar. Bu açyklamany nerden aldyk? Newawi'den aldyk. İmam Müslim'in näme? Sahih Müslim'i şerh etýän İmam Newawi'ň açıklayan açıklamasy. Tayyip, inne şu zat nejasatmi we huwa nejisun. Nejasat eken. Şoň üçin näme? Ve lihada amara an-nabi sallallahu bi ghasli az-zakari minhu. Şoň üçin peýgamber näme? Nejasat bolan üçin näme? Şo awratyny yuwmaklygy buyurdy. Näme? Şu zat çykanda näme etmeli ya Rasulullah diýilende? Awratyny yuw diýdi. Şunuňmy? Delili näme hadisden an Ali'in radıyallahu anhu 4 çardan 4-nji peýgamberiň hem dogany olan insi hem giýewsi. Näme diýär? Kuntu rajulan mezza. Yani şu mezzi diýilýän adam kän gelet. Yani şehweti güýçlüken. Sala gyjynta şu suw geler durarken. Mezza annidi şu sigatul mubalaga, yani öte geçmek. Öte kän gelmeklik näme? Sigasyna siga mubalaga diýilýär. Kuntu rajulan mezza. Şeýle bir medim köp gelýän adamdy diýär. Ve kuntu astahi an as'ala an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem. Özüm gönümel bar Rasulullah'dan soramaklyga astahi. Näme? Utanardım diýär. Bar gönümel peýgamberimizden sorap bilmezdim diýip utanardım. Bunu utanmaklyga iteren zat näme? Le mekan ibnetihi. Yani gyýzy men heley bolan üçin ýa. Gyýzy meniň heleyimdi diýär. Şunuňmy? Na barıp utanmaklaryň gaýnatasy bolýar. Barıp näme? Şu zatlary soramaklyga utandym da näme etdim diýär. Fa amartul miqdada bin al-aswad diýär. Miqdad diýen sahabany uratdym diýär, gaýrat et gitdi sonra. Bir adamda köp medisi gelse näme etmeli. Fesa'alahu aýdyşýarak näme? Miqdad radıyallahu anhum gitdi soraýa. Şuňa peýgamber näme de yagsilu zakarahu. Yani awratyny ýusunýa we yatawadda we näme? Öň täraty bar bolsa täratem bozulýandyr diýär. Täratem alsyn diýär namaza goýjak bolar. Şunuňmy? Näme? Zakarny ýusullygyny bir zada düşünmeli. Adam siýenne diňe uşşagaşyny ýusa süpürse bolýar. Ma meri çykana diňe ujuny ýuwmaklyk bolanok. Dolu yumurtgalyklaryň bilen bile ýuwmaly. Şunuň dolu şu zekaryň näme? Hemme agzalaryny ýuwmaly. Bunu näme? İbn Usaymin rahimehullah näme? Bize
faide veriyor. Doğru yumalı. Şunun mu? Zaten adam şehveti qalanna, qıcınlanna qıziya adam. Şunun mu? Şonu da näme? Bu şu soğukluk geliyor. Şunun. Ondan adam näme? Hemme yerini yuvanna, şu yumurtqalıqlardan näme soğuk su yulanna näme soğuya. Köşeşe su näme yene gelip durmasız ona näme sebep bolýar. Şoň şu näme diňe ucun yumalarla doğru yumalı. Tayyib. Ve emmel wedyu, inni wedi näme? Fehuve ma'un abyad. Oňam renki näme ak suukluk eken. Su diýilse akıpyatan su godan getirmeýän suukluk diýjek bolýar. Şundan suukluk yani bok näme gaty zat. Yo oň alyp derle bu suukluk diýär. Ma'un abyad bir ak suukluk ýöne sahin. Mezin tersine ýöne näme goýy su diýär. Näme ýöne bu goýy su gelýän ýerde yahruju ba'dal bawl. Sidikden soň gelýär. Şundanmy? Sidikden soň. Yani sidik diýilýän zat näme nejabat kapalat. Bular nejasat ýöne näme bu sidigin ýydyny iteklep bar sidigi çykarýar. Bular näme bir goýy su. Şuňa näme wedi diýilýär. Bu näme hukmy nejasat. Bular näme nejasat. Delili näme nejasatlaryna? An İbn Abbas, İbn Abbas radıyallahu anhu rivayet etdi. İbn Abbas'ın adı näme? Abdullah. Ödem Peygamberimiň bular näme? Doğan oglan insi. Ödem iki gedek näme? Cebrail gören sahaba. İki gedek Cebrail gören sahaba. Bu ödem Rasulullah näme? Alqışyna, ýagşy dogasyna miýesser bolan adam. Peygamberimiz näme? Şuň hakynda diýär. Allahumma faqihhu fid-din we allimhu at-ta'wil diýär. Näme ey Allah'ım buňa din ilmini ber we näme Kur'anyň tefsirini berdi dilegeden şoň. Hakykatan İbn Abbas'yň soň lakamy näme boldy? Turjumanul Kur'an diýip näme lakamy? Türk näme Kur'anyň terjime etýän, Kur'any terjimeçi, tefsirçi näme diýip at galdy. Bu näme diýär qala emmel menyu vel wedyu vel medyu diýär. Üçüsiniň adyny aýtýar. Meni wadyr diýär. Meni adamyň dölü. El wedyu sidikden gelýän nejasatdyr. Vel medyu näme döllenen gelýän nejasatdyr. Şulan hemmesi näme diýär? Emmel menyu in meni diýär. Yani adamın dölü diýär. Fe huvellezî ol näme minhul gusl diýär. Ol gelse gusl almakly wajib etýändir diýär. Yani menin gelse dölün gelse näme jinsi gatnaşyk ya düşgör gusl bol. Şo gelleme diye diňe täret bolanok diye. Hukman gusul almaly diye. Ve emmel wedyu vel medyu. Emma wedi gelse sidikden soň husuq gelse ya da döllenen husuqluk gelse faqala igsil zakaraka aw madakiraka. Yani awratlaňyzy yuň diye. Ve on gelende üçin gusul almak hukmanlar diňe tawazza wudu'aka lis-salat. Diňe täret alsaň bolýanlar. Täret alsaň bolýanlar diýen sözünem näme? Namaza täret alışyň ýalak algyn. Aslynda täret almaň dil taýdan näme diýip manysy? Umum arasalanmak. Şoň şu näme gaýdetdi? Namaza täret alışyň ýalak allydy birden bir düşünäýmesin. Yani umum şu taýlaň ýuwsaň näme bolýandyr? Öň täretiniň bolsa, bozýan näler öýdüp pikir etmesin diýe. Namazyň bolýandyr soň ýene edil namaza täret alışyň ýalak ýene täret algyn diýe. Indi 5-nji bu ýerde geldi. Sunan Abi Davud'da geldi İbn Abbas'ın yankı eseri ve näme Sunan el-Beyhaqi'de geldi. Ödem sahih. Ýöne nüşlada bir zada bilmeli oglanlar İbn Abbas'ın sözü dogry dämi? Qala Allah qala Rasul wa müştada. Qala Allah qala Rasul ýok. Bizem näme diýip dawat ýaz? Biz hemme adamyza Kur'andan, hadisden delil berýäsiz. Dogry dämi? Näberde Kur'an aýtmadyk, hadis aýtmadyk. Bir sahabiň sözüni aýtdyk. Şoň üçin ulamalar näme diýär? Hasanna sahabalar bir söz aýtdy, ha? Şu sözüm aklına ulanıp bolmayanda da halal harami ya din ya buyruk ya ibadet şu meselelerde bolsa diye sahaban gurrun. Näme diýip düşünmeli? Sahaba şu ilmi peygamberden alanlar diýip pikir etmeli. İbn Abbas'ın özü şu bu zatlaryň nejasatlaryna hökm etmekli haky ýok. İbn Abbas aýam riwayet etýär suratlar hukmani suratda İbn Abbas näme Rasullah'dan näme alanlar diýär. Haçanna bir söz sahaba direl qoýulsa hadis ilminde näme diýilýär şu sözde? Mevkuf diýilýär. Ýazyp goýun. Şu näme mevkuf al İbn Abbas. Mevkuf diýilýär näme? İbn Abbas'a durduk we İbn Abbas'ım Rasullah'dan aýtdy diýen söz barmyşdy? Ýok. Şuňa näme diýilýär? Hadis ilminde mevkuf diýilýär. Ýöne şu mevkufam bolsa ulamalar näme diýilýär? Lahu hukmur raf'i diýilýär. Goýa şu qala Rasulullah peygamber aýtdy diýilen näme hukmy berýär şoňa. Şunuňmy? Mevkufan bolsa näme fi hukmil merfu. Yani İbn Abbas aýtdy diýdik. Yani İbn Abbas diýenem bolsak, goýa şu näme İbn Abbas Rasullah'dan riwayet etip kabul etmeli bolýar. Sebäp isen näme sahabalar halal haram meselesinde
Necafet araftaçılık ya dowdakda gabarda kıyamattan gelecekten geçmişten özlerine näme ilm ýokdy. Bulan hemme şu zatlar barda habar beren ilmler kimden alınanny? Rasulallohdan alınanny. Şunu bilen näme bu diýen adamydan näme Rasulallah ýönködügimiz bolýar. 5-nji bilen necafatlyna delil gelen zat näme rawsu ma la yukalu lahmuhu. Raws näme tedegi ma yani ellezî la yukalu lahmuhu. Näme istenlik bir zadyň näme istenlik bir eti iýilmeýän zadyň. La yukalu eti iýilmeýän lahmuhu zadyň. İstenlik bir eti iýilmeýän zadyň näme tedegi nejasat. Edil şoňalyk fidigen nejasat. Şunuňmy? İslenlik bir hayvanın eti ilanatmy, şoň näme tedegi, gomology, matçasy, näme bokudy, fidigi näme nejasat. Näme şu eti iilmeýän haywan edik? Eti iilýän haywanlaryň nejasatda. Hatta diýen fidigi derman. Rasulullah öýle buyruk beren. Näme? Uraniyin ýen bir tire gelýär Medine, tiretňe de al-Uraniyin, qissatul Uraniyin iptanalýar. Biýgamberimiz baranna näme Medinede gyzamyk keteli bar eken. Şunuňmy? Ana Rasulullah sahabalar ondan näme çiýişip ölüp başlaýar bu keteli götürüp bilmän. Şonda Rasulullah dilek etdi, ey Allah Medineden şu keteli götür diýär. Şonda Medineň aňyrlagyna Jurf diýen bir gowy bar. Şonda bir darry kempirin näme doňa bürünüp gidişýärlik şu keteliň Jurfa göçenini näme Allah Taala Rasulullah'ın gözüne görkezdi. Adam şeklinde ketelin näme Medineden geçenini näme görkezdi, gözüne görkezdi. Şu näme üçin Peygamberimiz birinji näme gelenne Kaaba gelenne sahaba sağ golumuzu açıp birinji 3 tawaf ilgap edin diye. Şonda müşrikler näme diye? Bulary Medineň gyzamy öldürendir diye da çekirtke ala kol kelerler diye. Gelseler bular çekirtke ala adamlar da arslan pelen ala adamlar. Elden demek diye bu işler görünüp dur sağ gollar açık. Ilgap etdi on Mekke müşrikleriniň akly hayran gali. Bular näme? O şiiri ala kol kelipdir lo dip näme? Eýem Rasulullah in ul siyasatçı adam onu düşmana hayvat diýdi. Hayvat atýar. Gordiya, gollaryny gordiýan ashablaryna şular näme geljekde Allah'ın goşuny bolarlar. Şu wagt näme sizin urs goduňyz bilen Kaaba giren bolsa bir wagt gelerler. Kaaba näme basyp alarlar we hakyky Allah ibadet ediljek öýe näme öwrerler diye. Şoň üçin näme eti iýilmeýän haywan, emma eti iýilýän haywanyň boksuydy nejasatlar. Beýdiýsegem oglanlar düşünmeler. Goýunyň ýa düýäň sygyryň bokuny ýüzüň açyrşap, üstüň açyrşap näme gede bermeliligine. Bul aýyrlýar. Bulam ýuwulýar. Ýok, many da ýuwmaly. Yani bular ýuwamyda näme nejasat diýip ýuwamyda. Ýokda bir ýere sümüň çykýar, sümüň aýyrýar. Ya tüýkürüne bir ýerine ýelmeşe tüýkürüň süpürýär. Şu tüýkürüň sümüň nejasat diýip aýyrýar, bir gelişikli zat diýip aýyrýar. Bu zatlaryň eti iýilýän haýwanlaryň birden boksuydyk diýip aýtan näme? Arassaçylyk bäbinden aýyrýar. Şunun bu nejasatlyk bäbinden aýramyda. Delili näme eti iýilmeýän haýwanyň bokunyň nejasatlygyna. Abdullah قال عبد الله ابن عمر رضي الله عنه نام روايته أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يتبرز في غمم صلى الله عليه وسلم استدد أن يتبرز ميدان etmekle istetti. Sonra نام meydan tarafı kurdu diye bana da name diye فقال ائتني بثلاثة أحجار diye. Bana da buyurdu diye 3 tane daş getirdi. Yani süpürme için. Şimdi bu name Abdullah radıyallahu anh gitti ya da gözlüye. فوجد له حجرين. İki tane daş tapdım de üçüncüyle gözleyebilmen, tapıbilmen gedip görkem nama. Warsa ve rawsata himar. Eşeğin nama gomoloğu gavat geldi diye. Eşeğin gomoloğunu verdim diye. İki tane daş verdim diye. Biram eşeğin nama rawsasını verdim, gomoloğunu verdim diye. Feamsakal hajareyn. Uzattım moline feamsaka. Allı diye iki daşı ve tarakar rawsatiya. Eşeğin tedeginem zıngdı diye sonra qala aytti diye Rasulullah. Hiye ricsun nitya. Bun öýüdi hapa nejasat diýdi. Şunu asly men bu daşdan 3 daşy getirdim diýen näme nejasatymy süpürmek üçin, hapany aýyrmak üçin. Emma sen näme nejasaty getirin, ýa-da näki nejasat garşy nejasat goşuşun. 2 daşy aldy diýe, üçüncüýüne zınganyna şoň hökmüni aýdyp näme diýdi? Hiye ricsun diýdi. Nejasat eken. Näme üçin? Eti iýilmeýän haýwanyň tedegi näme nejasat. Bunu ýerden gelýär Ibn Majah'da gelýär. Son İbn Huzeyme'de gelýär, ödem näme sahih hadis. Son 6-njy nejasatlygyna delil gelen zat näme? Aýbaşgany. Aýbaşgan näme? Gyýlar ulluk ýaşynda ýetenne näme görýän gany. Şoňa näme Arapça el-hayz diýilýär. Dem diýdigi gany näme? Demul hayz diýdigi, ýani aýbaşyň gany.
Bu necafatına delil näme? An Esma binti Ebi Bekr. Ebu Bekr radıyallahu anhu Esma diyen gıydından näme rivayet geliyor. Näme diye? Qalet bul näme aýtýar? Burun otur qaq diye jaat imraatun. Bir ayal geldi diye ilen nebi peygamberimiň ýanyna, yani soramak üçin. Bu ayal faqalet näme diýdi? Aýtdy diye ihdana yusibu thawbaha min demil hayd. Ya Resulallah, ne biz gıydı gelinler. Ay başımızı görýär. İçimede birimiziň isledek islemedek näme yusibu derýär diye koýnagmyda diye thawbaha koýnagyna derýär diye min demil hayd şu ay baş qanyndan derýär diye. Keyfe tasna? Näme etmeli şu qany degene? Yerhamkallah. Näme etmeli? Nädip şu qanyn arasalanmaly? Faqala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem in kamil görnüşünde şoňa näme aýbaş qany näme degen koýnagyny ya balagyny estu başyny arasalma öwretýär näme diye tahuttuhu diye. Näme tahuttuhu bir-birine sürtmek. İlki näme gurqa bir-birine sürt diye. Sümme taqrusuhu bil ma tahuttuhu bir-birine sürtüp dırnagyň bilen gazaýa. Sümme taqrusuhu bil ma soňra näme suwun içine salam yumşatda näme gaza diye. İlka gurqa şeýsen ol ganyny ýalynyň öz maddasy bolýar. Näme sürtseň oýqalasaň näme pitikleseň tozanyna gitýär. İlka aýyrlaryň gurqa aýyr diye soňra suwa salla suwun içine de gaza diye. Birine degerip gaza dyrnagyň oýqala diye. O yumşoya şeyden. İlki gurqa gazanyňdan bir bölek diye. Suwun içinde yumşadanda bir bölek diye. Sümme tandahuhu diye. Tamam gowwatda suwa çyrp diye. Sümme tandahuhu. Tamam gowwatda suwa çyrp ýu diye. Sümme tusalli fihi. Näme gowwatda näme suwa çyrpyp ýuwaňsaň diye. O ýene arasylygyna gelýär diye. Sümme tusalli fihi. Tamam onda namaz okawer diye. Indi bu hadisde nejasat diýen sözi barmy? Nejasat diýen sözi ýok. Ýöne nejasatdan näme arasalanmaklygyň näme ýoly bar. Eýem şunu arasalan nide ýa nejasat eken, näme nejasat bolmady bolsa. Degibersin näme ziýan bar diýildi. Dogrydan eýem arasala diýdi, ödem şuň alaq ilki dyrmala diýdi. Soň suwda gada diýdi, soň çyrp diýdi, ýu diýdi, ondan gey diýdi. Enne hökmani suratynda bir gıydy gelinler näme aýbaş qanyndan egin baş arasalajak bolsa. Şuň alaq etmelimi? Ya kir maşyna atyp ya bir gara gowwatyp ýuwanna da bolýarmy? Bolýar. Ýöne Rasulullah näme in kamil yol öwretdi. Bular birinji. Ikinjide näme ganyny ýanyň näme renki bar, eseri bar. Öýde aýrylyp käwat akybaty eseri galýar, renki galýar. Ziýany barmy? Ýok, ziýany ýok. Öýde gidip eseri galsa ziýany ýok. Taýyp, bu hadisler nerede geldi? Muttafaqun aleyhi. Buhari, Müslim'de geldi ve lafzu lehu diye. Ve näme lafzy Buhari'da. Tayyip, 7. nezafatlygyna delil näme? Lu'abul kelbi. Itin näme? Xyllygy, itin näme? Itin xyllygy. Lu'ab xyllyk. Itin xyllygy. Bu hadisi kim rivayet etdi? Ebu Hurayra rivayet etdi radıyallahu anhu. Bu hadis ödem näme? İbn Mace'de gelýär we näme? Müslim'de gelýär. Näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Tuhuru ina'i ahadikum arasta boljak bolsa diýär ina'i ahadikum biriňiziň näme gapgaji ida walaga fihi al-kelb eger walaga yalan bolsa diýär suw içen bolsa ýa nahar ýen bolsa şondan ýa it diýär. Siziň biriňiziň gapgazyňyzda it yalan bolsa diýär. Ha? It birzat içen bolsa, it birzat ýen bolsa. Şonu arasta etjek bolsaň näme etmeli? En yagsilahu on yumallyr diýär hukman 7 marratin. 7 gedek hukman yumallyr diýär. Topraga, suwa 7 gedek. Şu 7-iň birinji sam ulahunna bit-turab. Hukman palçyga guma ýulanmaly. 7 gedek ýuýan birinji sam näme? Hukmani suratda palçyga guma gow edip ýulanmaly. Şu suratda ýuwulmasa itin näme? Yalan ulanmak bunu. Guma palçyga gow edip ýuwdum, ýygyna 3 gedek suwa ýuwdum. Bolana. Şu gawy ulanmak bolana. Şunuňmy? 5 gedek ýuwdum bolana. 6 gedek ýuwdum bolana. Şunuňmy? Şu hadise iman etmedik kafirler näme tejribede geçirýärler. Amerikada aslı Kareymi, Japon bolan bir näme tebib, doktor näme şu hadise iman etmen barlak görýär. Ana şu hadisin dogrulygy näme? Tejribe näme diýär. Näme? Topraga ýuwman 7 gedek ýuwýar. Seretýär mikropdur. Topraga ýuwýar 1 gedek ýuwýar, şo mikropdur. 2 gedek ýuwýar, şo mikrop. 7 variantça mikrop aýrylbat diýär. Şu hadis üçin iman etdi. Şunuňmy? Şoň üçin biz öz dinimiz okamyda oglanlar. Emma kafirler näme? Amerika, Britaniýa, Ýewropa bar. En ulu alim, injineri bolsun, ekinlikçisi bolsun. Kur'an hadis badiyallar. Öýünne mektebesinde kitapxanada Kur'an hadis badiyallar. Şu hadis aslında näme?
ilmi biçinde babatam açışlığa edip bolýar şuň üstüne. Mikroskop bilen seretýän mi görnüp duran zat. Şular atlar Rasulullah'ın dininin näme dogrulygyna delalet etýän zatlar. Şey dip iman etdiýeni o benden näme imanyny adam etýärler adamlar eşdi. Şey dibem onu näme pızdylar, aýyrdylar, akademik doktor näme adyna da atanak çyzdylar. Näme üçin? Şeňe şu Rasulullah näme hadisine iman edip şoň dogry peýgamberdigine näme göz ýetirip iman eden üçin. Benden günahı nämedi? Musulman boldy. Hakaýtdy. Başga benden näme eden günahı ýok. Näme etmeli? 7 gedek ýuwmaly, birinjiňe mükmani suratda toprağa ýuwmaly. Şoň üçin näme oglanlar biz tarap näme awakanna näme bir bolgusyz nakyllara eýer näme te it wefa aýal bi wefa diýmek näme itin töre geçirýän adamlar bar. Itini näme aýalyndan şagatynyň edidi görýänler bar. Akabir näme iti özüni eklen şeşmedip onu satyp oň üstünden näme pul gadanýanlar bar. Bu zatlaryň bary haram. Peýgamberimiz sallallahu näme diýär? Semenul kelbi habis diýär. Şunun semenul kelbi habis diýär. Et satynyp gazanylan pul haram diýär. Şunun doňuz satyp ýen ýalak, arak satyp ýen ýalak. We it bar öýe, surat bar öýe näme ferişte girenak diýär. Şunun şoň şu näme şu zatlardan äge bolmaly. Sekedenji näme haramlygyna delil gelen zat näme meyte, maslyk. Maslyk näme öz ajalyna ölen ýa-danym näme Allah'dan gayrin yolunu damak çalınan zatlar. Şular näme meyte diýilýär. Müşrik damak çalsa da meyte bolýar. Meyte näme we hiye ma mata hatfa anfihi diýär. Yani näme ol ölü näme diýär burnunyň üstüne ölüp galan diýär. Yani arapça şey diýip düşünýärler. Ady näme maslyk köplen janawar näme ölse näme diýär burnuny ýere diýip ölüp galan. Olam näme burnuny ýere diýip öldü de yani özü ölen haýwan diýär da şunu. Min gayri zekatin şer'iyyetin yanama şeriğada wara damagy çalınman näme ölen haýwan. Özü ölen bolsun ya da näme şeriğada wara çalınman ölen bolsun näme şol meyte, maslyk, nejasat imek bolanok. Üstüne şoň gany eti degse näme ýuwmaly, eginmasyny ýuwmaly ýokmany suratda. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Bu hadis näme Müslimde gelýär, Ebu Davud'da gelýär, sahih hadis. İza dubigal ihabu faqat tahura diye. Eger de diye ha. Eger de haram ölen malyň näme ihabi derisi dubiga eýlense diye faqat tahura ol näme arastalanýandyr diye. Şunuňmy? İza dubiga eger eýlense diye haram ölen malyň hamy ihab diýip näme diýilýär? Haram ölen malyň derisine ihab diýilýär. Emma halallanan eýlenen dere näme diýilýär? Cilt diýilýär. Şunuňmy? Cilt diýilýär. Näme haram ölen malyň derisi eýlense diye arastadyr diye. Näil manyda arasta? Üstünde namaz okap. Ýat telpegette gey, içmege düşündiňmi? Ene haram ölen malyny näme diýip düşünýär olanlar? Haram ölmedinden öň halal bolan mal ölse. Goýun halal mı halallal? Halal. Ene haram öldi. Şoň derisini ulany bilýär. Şunu. Emma direke haram bolan mallar ölen soňam näme derisi halal bolanok. Näme doňuz. Doňuz näme nejasatu ayn. Şunuňmy? Wala kabir ulamalar näme kabir muşundiňe bir bilýänli Şeyh Al-Albani ýani oň söýdüm näme inşaallah näme haqqa yaqinnal Ibn Usaymin İmam Ahmed beýlek alimlaryň diýän inşaallah näme haq we haq dogryny Allah bilýär. Şeyh Al-Albani rahimehullah doňuzyň hamam eýlense halal diýär. Ýani o näme o söz alınmaýar. Doňuz nejasatu ayn. Şunuňmy? Kullun haram. Doňuzyň näme hamy eýlense de halal däl. Edil şoň alak näme ýyrtyjy haýwanyň näme hamyny näme dersini eýläp ulanmak bolana olary arasda hadis geldi. Rasulullah näme ýyrtyjy haýwanlaryň hamyny dersini geýmäňem ulanmaňam dedi. Näme üçin? Şo zatlar saňa öz täsirini geçirýär. Şunuňmy? Çünki musulman ýyrtyjy bolmaly. Musulman rehim şefaatly adam bolmaly. Eýlense eýleýärler Türkmenler. Eýlemeklige näme her milletiň öz ýoly bar. Men u küslen eýleýän damagyny çalyp öldürüp näme diýär? Haram ölenle soýýan sen haram ölen maly soýýan bolyn. Eýem bu haram ölen maly eti ýa haram. Eýem bu derisiniň ýüzünden näme şu haram etden ýagdan bolýar. Ondan sen u kusuýan, eýtýän, beýtýän şoň näme hamyny artyk bolan näme ýagyny, etini zadyny arasalap diňe deriň ödüni aldyr ýa. Owa buna çykar ilki duuzly ýa Türkmeniň ilki duuzly ýalar düşündiňmi? Duuz diýilýär iýä şo zatlar. Soň duuzu näme gowy sorandan soň der gatap duuzu özünden gaçyrýar.
Soň duzun ayran soň näme gatyk çalýarlar. Dol gatyk çalýan ýumşaýar. Gatyk dol siňen soňam näme aňsat eýlemek diýilýär. Duzlayan, duzdan doýurýan, duzun ayran soňam doýan soňam näme bir kun gatyga ýatyrýan, gowy ýumşan soňam digir-digirrak ýüzüni alýan kerpicin dol ýüzünden geçip bir gat ýüzüniň hamyny aýyrýan, galan etini ýağyndan aýyrýan. Soňam eliň bilen şeýdip näme etýän, döwýän. Hemme ýerine eliň bilen şeýdip şeýtýän, ýumşaýan, ey diýilse pikir edip görmän, uly bir gat etmendir. Ýok. Yankı yolla eslen näme aňsat bolýar. Ya da ýene bir gowurlayan näme näme arpan hamyryny çalýarlar näme deregine. Gatygyň gadyň ýerine. Emma näme käbirleri inneki näme de ukus bukus goýarlar. O ýene zaýely derin näme etýär. Bitirat ya ukus bukus ýer näme gowda. Bayan qiyolada duwdanyp soň gatyklanysa edilse ol näme bek bolýar. Ana we kana ýygy bolýar. Şo biziň ýaşylamadyň näme gowysy bardy. Wallahi men gowurýan şoluklar. Berlerine bir turşan gatygyň siz men ýysaga gelýärler. O nämeden şu ahma eýlenende näme gatyk eýlenen derler. Şunuňmy? Olam çala derilen garşyn turşuja ýys gelýär ana. Şo bal şol ýys bar. In gow näme atyrdan hem gow şol ýys bar. Olar pikir etýärler o biziň ata-babalarymyzy ýaşylamy silamaýandyr etýärler. Şolaňa biziň dinimizi goramak üçin jan beren üçin biz näşde näme qala Allah qala Rasul qoýar. Emma şolar näme bi gayrat bol, deyyus bol, teslim dip ors gelene näme okun ýaragyn taşlap aryn namysyny depereden bolsa biz bu wagt näme kelläni şilýapan näme maýmyndan doňun näme maýmyn doňuz ýewreýler terbiýesini alyp näme lerin babam dip şu wada şen ýaşap ýörmen adamlar. Ýöne alhamdulillah näme dinnar arly namysly ata-babalarymyz näme jihad eden üçin biziň ýurdumyzy goramak üçin näme biziň dinimizi namysymyzy goramak üçin näme gayrat etdiler we şolan gayratynyň miwasyny alhamdulillah biz görüp oturýar. Şunuňmy? Biz ata-babalarymyz da buýsan ýa. Türkmen bolman başga millet bolanmaza qynanardy. Aty söýmäne buýsan mana näme milletimiz var. Ýöne näme bu milletin gaty beýik milletini bilen kafirler näme bu milletin garşyna düşmançylyk etýärler. Şoň üçin Ýewropada zatda näme hristiýanlar dilek etýän eken. Türki milletlerim hristiýan bolaysa diýip näme üçin Türki milleti şeýle bir güýçlü millet görýän eken. Şoda hristiýan bolsa gon ýeriňizin derbidagyny basyp alar diýen eken. Alhamdulillah näme türkmen hristiýanam bolmady, şaýam bolmady. İnşallah kıyamada şenden näme sünniligi nägisinnip näme dilek etýär. Näme şul hadisyny düşünýän adamyz näme ýani haram ölen näme haywan nejahat eken. Ol nejahat bolmasa, haka bolmasa dersini eýlän diýmeýärdi. Şunuňmy? Tayyip. Ýöne näme şolda maslyk diýilen zatdan näme iki sanaklat çıkarlıyor. Şunuňmy? İki sanaklat maslyklaryň toparyna girýär. Yani özü ölen topara girýär. Şu iki zat näme maslyga girýär. Birinjisi näme balyk bilen näme çekirtgen ölüsi. Şunuňmy? Mysal üçin deňizde derýa girdik ony ýaňy ölen balyk bar. Näme iýber. Öde ölüpdir, iýber. Ya çekirtge tutdyň. Näme ölüpdir ýaňy siweji. Iýber. Çekirtge näme bu balygyň ölüsi haram. Ýöne bu zatlar näme biziň halkymyz eşdäde näme geň alarlar çekirtge de harammy diýip şoň üçin näme halalmy diýip geň alarlar şoň üçin näme köp ilmsiz halkyň bir şeýle ýöreýän düzgüni bar. Olam men bilmeýän adam ýalňyş diýip düşünýär. Şunuň ýa. Sen bilmeýän adam ýalňyş diýip düşünmelärler. Men bilmeýän adam men bilmeýän adam eken diýip kabul et. Şunuňmy? Şoň üçin sen bilmeýän adam aňarsyna, gatykän näme bilmeýän zatlar bar. Ve sen doğrudur öýtýäniň köpüsi ýalňyş bolup çykýar, we ýalňyşdyr diýen näme zatlan köpü dogry diýip çykýar. Şol çekirtge halalyn ay bolly ine bular we häbiken çekirtge de halal diýerler näme diýmenler. Hadis we bolly gotardy. Çekirtge näme halal we balygyň ölsem halal. Buna näme Rasulullah aýdyp otyr. Şunuňmy? Rasulullah'ın hadisini almadyk, näme biziň hadisimizden sözümizden almaýar. Bu hadisde näme diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadise näme İmam Hakim'in nemesinde geliyor ve Beyhaqi'de geliyor ve sahih hadis. Näme diýär? Rasulullah qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uhillet lana meytetani ve deman. Yani maslıklaryň içinde, öde ölen zatlaryň içinde ikisi halallar we ganlaryň içinde de ikisi halallar diýär. Tayyip. In ikisi anak näme emmel meytetan. İkisi anak maslyk diýip gödüňe tutýan, öde ölenleriň içinde ikisi halallyk gödüňe tutýan näme diýär? Fel-hutu vel-jarad. Fel-hut yani fel-baluqu ve çekirtge. Näme balyk we çekirtge diýär. Yani hut diýip bäde näme? Aslında näme? Kite de hut diýär Araplar. Kit bar. Hut diýerler ya da nun diýerler. Kidin näme? Kadu Arapça. Hudam diýerler, nunam diýerler.
Yani bazı hut deyip diyanlar ama balık. Ve nama şekirtka. Yani şunu kısmın ölüsünü taptığınız mı sıvacı iyi vermiş. Onun için Abdullah, Cabir ibn Abdullah radıyallahu anh nama diye gazavna ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem tes'a gazavat diye. Resulullah ile 9 cenge gittik diye. Hemmesinde de imana da atlatman nama şekirtka iyerdik diye. Düşündün mü? Resulullah'ın iyanlar, sahabaların iyanlar diye. Ve emma eddeman. Emma nama ganip gözünü tutuyanlardım nama diye. El-kebidu ve-t-tiha. Ve nama ve-t-tuhal. Kebid, bağır. Kebid nama bağır. Parsaydamızda ciger böyle. Biz ciger bağırım diyese, parsla ciger diye. Aslı cigerin aslı pars. Nama parsça. Bağır ve-t-tuhal. Tuhal nama daşlık. Nama dağlık. Dağlık. Näme bagır bilen dağlak diye. Näme şun biki gan bular ganın hatarratallı. Şulun asli wezipesi gan işlep çıkarıyor. Şunu. Bagır adamın näme sağ tarafında bolýar, bagır şuýda bolýar. Dağlak nerede bolýar? Adamın näme çep kaptanına bolýar. Şunun yerini bilip koyun. Şoň üçin käbiri yüreğime ağrıýar diýip sağ tarafını tutýar. Şunun ýa-da dağlagym, dağılçykdym diýip näme sağ tarafını tutýar. Ýok. Näme bagır sağ tarafta, näme kapırgalan aşağırağında bolýar. Dağlak näme adamın şu çep kapırgasında, çep tarafında bolýar. Enne ýene bir mahluklar var, olaram näme ölüsü iýip çykyňa wagtyňa düşse nejasata öwürlenip. Olam näme plan nimetlerinin bir wasf aýtdy. İstenlik bir ölü, istenlik bir haýwan ölünni. Şu wagtda, şu suratda ölse, şolam nejasata. Olam öllüreňde gan akmasa. Şunu öllüreňde gany çykmaýan haýwanlar iýmitine gaçda, suwuna gaçda nejasatda. Näme diýe? Meytetu ma la deme lehu sailun. Yani bir meyte ölse ma la deme lehu onun näme akyan gany bolmagy. Yani kebele öldür ýa. Kebelekden gan çykýarmy? Taýip, nakarga gaçda aýyrda iý ber. Düşündiňmi? Kiçirek görmeseň iýip goýýar. Beýle, kebele gitdim, studentler. Değişen. Sine öldüremede gan çıkýarmy? Gan çykana. Aryny öldüremede gan çıkýarmy? Gan çykana. Şunuňmy? Ya aş çiýbini öldürse gan çıkýarmy? Aş diýmeli bolýar buňa. Şunuňmy? Yani çiýbiniň özüni öldüremede gan çıkýarmy? Gan çykana. Indi näme? Bu sözümizin miwesi näme? Yani şu öldüremede näme? Akyan gan çykmady. Emma çyrşamyzda bir çyrşak çagaş bolýar, ol gannal, gan akmaly. Adamyň kesden näme? Paýyrda gan çykýar. Oňalykda çyrşak ýerine gan akmasa näme? Nejasatda. Bu görgüňiziň näme? Miwesi näme nejasatdalydygyny iýmek bolanok. Yani awlap akydip näme jygylykda satmak bolanok. Yani sen çaýyňa gaçdy, aýyrda içiber, nejasatda. Nakaryňa gaçdy, aýyrda iýiber, näme? Nejasatda. Misal şurem diýipdir, we naml we nahl garynja ýa-da näme? Nahl aslynda umum arı diýjek bolýar, nahl diýip aslynda näme? Arwala diýerler. Nahl. Delilnama an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet etýär. Bu hadisem näme İbn Majah'da gelen, Buhari'da gelen, adam sahih hadis. Näme diýär Peygamber? İza waqa'a eger gaçda diýär az-zubabu. Sinek diýär. Fi ina'i ahadikum biriňiziň gabyna näme etmeli? Felyaghmishu kullahu. Dol onu batyrsyn, çümdürsün içine. Felyaghmishu dolu batırsın ol kullahu hemme yerini. Sinen bir yerine mi koymasın? Yani qarqadanda kellesini çıkar qarq etme diye. Dolu qarq et diye. Sayına qaçtım qarq et, ceza ver diye. Sonra ama sümme liyatrahu. Sonra çıkarda zıngı koy ver diye. Çıkarda zıngı da içi ver diye. Tayyip hikmeti näme ya Resulallah? Gon qaçanan alıp zınganda bolanokda onu batırıp dolu son çıkarmalı. Hikmetini ayt ya. Näme diye? Fe inne fi ihda cenahihi da. Sinek diýýäniň iki ganaty bar diýe, bir ganatynyň aşagynda mikrop, kesel, zäher götürýär diýe. Beýleki ganatynyň için aşagyna diýe, şoň garşysyna näme? Dermanyny götürýär diýe. Fe inne fi ihda cenahihi. Yani şunuki diýe onun ihda bir cenahihi ganatynyň aşagyna da kesel bar diýe, we fil ahari we beýleki ganatynyň aşagyna şifa, şo keseliniň dermany bar diýe. Şo ikisinden goýýan bolan, batyrýan bolan. Yani keseli bilen dermany garşyp näme düşmedik ýalyk etýär. Şu hadisem näme? Näçe kapır professoryň näme musulman bolmagyna sebäp bolan hadis. Barlak gördüler şunam. Şunamy? Şunam näme? Barlak gördüler. Tayyip. Indi käbir näme? İstisna zatlar. Maslaklardan çykarylýan zatlar. Yani nejasata girmeýän zatlar. Olam
azmul meyte. Bir zat haram ölüpdir, sünkün tapıpdır. Sünkü egnine degdi. Bozyam yum olum yok. Masvagın sünkü näme nejasat däl. Nejasat däl bolsa käbir zatlary ulany bilýär. Ve qarnuha edil şoň alagam şahy. Ölüpdir şahry ulany bilýär käbir zatlary. Ve zufruha şo zanada näme dyrnagy. Ve şa'ruha şo zanada näme tüýü. Ve rişuha şo zanada näme yelekleri. Şu zatlar nejasatdan näme dünýäwi zatlarynda ulanyp başarýan. Kullu zalika tahirun. Arasta hasaplanýar. Näme şun arasta hasaplaýar? Şolong wukufan alal asl. Şo başda nejasat bäwne giremizde aýdan qaidamyza näme eýerip şo qaidan durduýan ýerine duralım. Şu qaida näme dedi? Bir zady nejasat diýjek bolan delil getir dedi. Şu zatlaryň nejasatlygyna delil gelmedi. Şunu Allah'dan ayet gelmedi, Resulullah'dan hadis gelmedi, masvagın yelegi, tüyü, ya dişi, ya musaçın pillem ulu dişler vardır, şolary, ya musaçın näme sünkler nejasat dip gelmedi. Şoň üçin biz bu zatlary nejasat diýip bilmäsden näme arasa diýer. Wa ýöne näme aza kana deliller ama olam sahabalan, seleflen eden zatlary. Wa lima rawahu al-Bukhari ta'liqan, İmam Bukhari rahimahullah näme ve sahihinde näme rivayet etýär. Kimden? Qala az-Zuhri. Zuhri'den rivayet. Zuhri kim? Muhammed ibn Şihab az-Zuhri. Adını yatlar. Muhammed ibn Şihab az-Zuhri. Yani Arap taraflarında birinci hadis yazıp başlayan adam şey. Ama biz taraflardan ama birinci hadis yazıp başlayan kim? Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah. Zuhri kim? Muhammed ibn Şihab az-Zuhri diye. Fi izamil mevta. Maslıklan sünku varada sorulanına nahval fiil, musaşın fil ve gayrihi ve başka fil yalı hayvanların ve başka bir hayvanların näme maslıkların sünku varada sorulanına yani sünku varada diýilenler olur arasamy ulan top bolýarmy ya nejasat mi sünküne ulanmak bolanokmy diýen babatda näme sorulanına näme diýer. Adraktu nasan min selefil ulema. Yani bilen näme ötön dinnar ulama atabawalarymızdan seleflerimizden köpüsini gördüm diye yemtaşituna biha diye. Yani şu sünklerden näme muşt diýmeklik näme darak. Darak edinip ulanardylar diye. Yemtaşituna biha diýdigi şu sünklerden darak edinip näme ulanardylar. Şırmaýy darak diýer. Yani film diýişinden ýasalan sünk, şundanmy? Yani o döwürler näme darak aýna diýilýän, atqyteken. Emma bu wagt alhamdulillah bolçuluk 24 saat özüň var, kaçyň eýlek daranmak gör, deýlek daranmak gör, murtyň toglap şowlak gör, şundanmy? Aýna darak bol. O döwürler näme? Şu zatlardan darak edinler ekenler. Näme weyddahinuna fiha. Ve şolong içinde näme? Şulan ullokan öküz bolsa, şahanyň içi boşda. Ya gav edip ulanardylar diye. Şundanmy? Ya gav edip ulanardylar. Ve yeddahinuna fiha la yarawna bihi ba'san. Hiç bir näme şu zatlar ulanmaklykda bir muşaqqat, haraç bir näme qadaganlyk etýän zat näme aýtmadylar hem we duýmadylar diýen. Näme arassa tahir hökmüne ulanardylar diýen. Ve qala Hammad rahimahullah näme diýer? La ba'sa bi rişil meyteti. Bu näme yelekleri barda soran aýtdy hiç işgal ýok diýer. Qynçylyk haram diýilen zat ýok diýer. Adanmy? Yelek zat bolsa näme ulany berindi. Alhamdulillah Allah aýak nejasat bäbilen näme adan aýtdy. Inniki bäbimizde nejasat degenne nädip näme arastalan bolýar. Şo nejasatdan näme arastalanmaklyk ýoluna wallahu taala a'la we a'lam.